Hormatly watandaşlar, şu gün 2022-nji ýylyň 18-nji awgust hepdeniň pensiýa güni. Hoş geldiňiz demokratik opozisiýanyň kanallarına. Şuňky tema mardaky jogap bunty bize näme öwretdi? Gelin şu arada gurrun edelim. Mardaky jogap bunty bize näme öwretdi? Agdybirligi, adalatlygy we azatlygy nähili almany öwretdi. Birinji ädimlerini görkezdi. Hormatly watandaşlar, sizin bilşiňiz ýaly, şu hepde Mar vilayatynda ýaşaýan bizim watandaşlarymyz öz nägeliklerini bildirip adalatlyga garşy çykdylar. Gelin men size şol ýerlerden gelen bir parça videony görkezeyim. Ay dövdüler ha. Hormatly watandaşlar, görüşüňiz ýaly ine şu videoda birinciden içinde, ikinciden hem ýanky şu Belent merkezi centrynyň daşynda şular ýaly adamlar üýüşip öz nägeliklerini bildirdiler. Mesele ýatladyň. Şo ýerde jorap, halydynlyk, et, ýene bir zat alyn bolsaň centrdan şoň bahasyny 4 bilen 5 ýylda galdyryp şoň tapawyna latary berdiler. Şoň bahalaryny galdyran soň şo latary alan soň adamlar bolşýaly, ýani 15 awgustda latary çekilişe geldiler. Ýöne gynasap da şonu geçirmediler. Haçan geçirjegini hem aýtmadylar. Adamlar gaharlaryna, ýani gaplar döwüp, içine döwüp, ýani daşynda duran esasy ýeňiş maşyny, bankly zatly, banklaryny döwüp, aýnalaryny döwüp, şoň üstüne bir aýal gelip böküp minip tant edip şöyle gaharna weyran etip gitdiler. Polis hem geldi şöyle, polis hem gelip bulary iki adam saklanyp, hemmeleri üýüşüp polise topullar. Polis çekilip bağışlama sorap, ýani adamlar haýyş etdi. Watandaşlar akyn bolun, ýani töleglerinizi we ýani lataryň oýuny 3-nji gün geçer diýip, ýani 3-nji güne geçirdiler. Şeýip imtim edip ýatyryp 3-nji gün gelende de polisler, ýani adamlar gelende polisler Belent merkeziniň öňünde durup, olar 15-den 20-den 30-dan durly magazynlara akıttırdylar da şo ýerde bermeli pullaryň bir bölegini berip ertege gel 10-dan gel 5 günden bir hepdedine gel diýip ýani adamlary kösep durdular. Olar şo ýerde nägeliklerini galdyryp käbiler hekimlige baryp o ýerde olary tutup polis bölümine eltip, vilayatyň polis bölümine o ýerde de olar nägeliklerini bildirdiler.
Polis bölümüne oturun soň çykypam ýene de ýani gahrman aýallarymyz, erkeklerimiz näherliklerini bildirdiler. Indi bular oturtsaňam, izolýatorda saklasaňam bular ýolundan sowunmaýar. Hatda erkekler şey diýe, aýal maşgala, barın gidin, talap edin, bir zat 50'si öýlerini bakyp bekart. Bize size bir zat bir diýse, soň görür, bizden bahadır diýip ýanky aýal maşgalara şeýle nesihat berdiler. Hormatly vatandaşlar, ünsürüm, şu videodaky adamlar aktivist däl, opozisiýon güýçler däl, ýöne sada Marvel aýdyn halky. Şular egerde biz problema düýpli sersek, bular pul üçin gelmediler. Bular adalatsyzlygy duruzmak we adalatly üçin geldiler. Öz öýlerine garşy edilen adalatsyzlygy duruzup, şonu adalatly çözmäni, ýani çözmek üçin geldiler. Öz haklaryny almana geldiler. Özüniň bardygyny görkezmäne geldiler. Özüniň geljekde şu ýer problema bolmaz ýaly öňe çykyp şu problema ýatyrmak üçin geldiler. Indi türkmenler ne de hökümeti, ne de hökümetdäki paraholary, ne de hökümet bilen paraholçylyk edýän biznesmenlere öz haklaryny gidermediler. Olar görüşerler. Olar haklaryny alarlar. Ferin İstanbul'da şo ýerde de öz haklary üçin adamlar barýa, üstlerine söýgse de gidişýä, durýa da kansa giden ok. Haklaryny aljak bolýar adamlar. Bizim günümüz kyn. İş yok. İlatımızın 45% zähmet migrant bolup daşyny işleýär. Ne Türkmenistan ösýär, ne adam ýa-da doguluş, köpülüş sanyna Türkmenistanyň ilaty bolýar. Edil bizim goňşy döwletimiz Özbegistan ösüp gidýär. Şo ýerde men seyretdim ýa-da büdjetler hem ösýär, umumy giziçiler hem ösýär, eksportlar hem ösýär, ummasy ösýär soňky 30 ýylda. Son 30 ýylda şonuň ilaty 65% ösdi. 20 milyondan 35 milyona geldi. Bizinki bolsa 91-nji ýylyň 4 milyon 950 miňden 3 milyon 750 miňe geldik. Biz 1 milyon halky, 1 milyon 200 miň halky ýitirdik. Näçe ýitirdik? Biz diňe olary ýitirmedik. Täze dogulanlar, üstmeli adamlar ölümimiz köp boldy. Ýanky doguluşdan bir näçesi. Ine şoň üçin biz ösülmedik. Olam agyr günler, işsizlikler, maşgala aýlyşyklary, maşgalanyň ýagdaýy kyn bolsaň çagy etmäni goý bolsun etdiler, köpsi azaltdylar. Umumy kynçylyklar, sosial, maddi, hal ýagdaý adamyň gaty kyn boldy. Täze gurulan maşgalalar enatasyň pensiýasyna ýaşaýar. Ol bir masalçylyk. Olar ýaş, daýu, öz watanyny östürip biljek adamlar, aňy, düşünjesi, fizik ýagdaýlar bilen bir topar hünärleri öwrün Türkmenistan östürmeli adamlar zapasda öz öýlerine aýlykly otýarlar. Ol bir katastrofa diýýär. Ýöne gynansak da şu ýagdaýlarda kim ösýär? İkizan kezzap, niyaz fössü, ösüp gyzyldan çaýlan tualetler samolýotyna çelli goýdy. Gyzyldan çaýlan ýa-da köşkleri barsan, hemme zat gyzyldan çaýlan köşkleri barsan, ýa-da Dubaýa baran ýaly, Dubaýyň ýa-da paçalaryň beýni ýaşanyp. Bular idiot gyzyldan tualet goýanoklar. Ine şolar çenden ýeçip, namysyny ýitirip, wyjdany ýitirip, türkmen halkyny edip, ondan bul ýasap, onu da ýüzüni aýdyp türkmen halky. Türkmen halky goýun aljakdyr, näme diýsem ederler diýip. Ölenini de gyzyl çaýlan ýa-da meçidin içinde jaýlandy. Halka talap ýa-da paraholuk edip hemme zadyny ýitirip bir jemgyýetden ilat ýasadyp, ýa-da intelligensiýany gyryp, galmaz ýaly edip, ruhuny, mertebetini ýykan soňam gelip özü ýa-da gyzyldan çaýlan meçitde ölüsi ýatyr. Öz çağlaryna milyardlap, 10 milyardlap iksan çağlaryna pul goýup gitdi. Türkmen halkyna hiç şart goýmady. Türkmen halkyna goýun diktaturasy biz häzir bizi edip dur. Indi derdim ol iki kezzap. Soň bir kezzap geldi, onu öldürüp on nimetini ýa-da wezipesini zahvat edip. Bu kezzaba has kezzap. Kezzaplikda Türkmenistanyň çempionu bolan, psihik taýda neşurup kellesi giden bir kezzap, samsyk, bisowgat, edepsiz,
A harpına şermenine Türkmenistan ağırlığına saldı. Hemme zady bir zat işläp durmasa yıktı. Onam kezzaply goýberdi. Türkmenistanyň hemme hökümet şahalaryny basyp alyp ýykyp ýumrup bir şaha goýdy. Hemme zat özüne ona dolundy bilen. Biz şoňa garşy 2 ýyllap görüşdik, ýykdyk muny. Halis ýykyldy. Samrawam bilmedi soňky wagtlar. Gorkusyny gyra gaçyp öz ogluny usiline getirdi. Bir samsykdan bolan двойной samsyk. Ya bir idiotdan, kezzapdan bolan двойной idiot samsyk ine bizi dolundurýar. Muň bar türkmen halkyna eden zady, bar türkmen halkyna goşan zady aýal gyýlaryň ýa-ni gadagançylyklary. Bütün dünýä özüni idiot görkezmesi bilen tanatdy. Ine şu ýerde kim maýady? Niýazowyň garnaşlary, Niýazow oň çagary, Gurbanguly, onun doğun garnaşy ýegenleri baýady. Serdar Berdimuhammedowyň doğun garnaşa eýem öňüm baý. Inni gudolaryň ýegenleriň gudolary gitdi bular. Hemme döwlet edaralarynyň ýolbaşçylary esasy doğun garnaşy. Türkmenistan ýok. Türkmenistan döwleti ýok. Kiçik öz kärhanatyny öwrdi. O samsyk näme bolsa da bir döwleti ba diýip aýdyp ýördi, bula aýdan ogam. Türkmenistan diýip ýa düşünen ogam bolýan wagtda. Köçege gözüp berýänim narkoman bir goýup, ýa prezident edýäňi de ine şo boldy. Bular ne döwlet jogapkärçiligi, ne konstitusiýaň bary, ne konstitusiýaň kepili, o zatlar bular düşünmeýär. Bar edilýän zady kabinet ministrde özüniň organlaryna Lysy, sen açkaryk diýip ulanyň ýa-ni at takyp kemsidýär. Şurayal bir soğuk, edepsiz, gödök, A harpına şermende adamlar ine bir de şu ağırdı olmuş. Kim baýady? Ine şular baýady. Ine şular bar pisler paraholy uýşup Raşit Meredow'dan maşlap, şular ýanyna goýup, ine şu paraholy şol iki adam aldy. Buň öz arasyna alawlar gidip dur. Kim maýa? Şol ikisany haramzada öz doğun garnaşlaryny ýegenler, gudolaryň ýegenleri ona men aýdybam durjaka çägi ýok. Ve şolar hyzmat edýän parahollar. Türkmen halky gün-günden hal maddiýady agyrlaşyp, gün-günden haklar azalyp, biz ýa-ni geljeğimizi ýitirip bolýar. Inni biz şolara stop diýmeli, bizimni haklarymyzy almaly. Inni biz öňkü 30 ýylda utulan zatlaryny aýdyp almaly. O diýmek näme? Her adam öz haky üçin beýik watançylyk uruşunda ata-babalarymyz görüşde ine şol ýaly nasmet görüşmeli. Gidirmeliler. Şu gün utulanmadan erti ýene başlamaly. Biz dakansa gitmeli. Biz Türkmenistanyň içinde konstitusiýany işledýän halk bolmaly. Ine şol ýaly halk eýýem Türkmenistan döwletiniň täze gurulacak Türkmenistan döwletiniň jemgyýeti. Ine şo jemgyýet eýýem dörap başlar Türkmenistan. Hormatly watandaşlar, men size bir zat ýadyňyza düşürjek bolýar. Ýadyňyzda bolsa Sowet Soýuzy bar. O ýerde indi ýaşlara bilen biz ýaşaýardyk. Şo ýerde adalatsyzlyk bolmady, bekançylyk bolmady. Ýöne arda ýalýan fer edilýärdi. Prokuratura diýdi, ýa-ni adalet ministrligi bardy. Ondaşna general sekretar Kommunist partiýa bardy, o bardy, bu bardy ýolbaş ýazylýardy, fer edilýärdi. Olur fer edilmese Moskwa ýazýan komissiýa gelýärdi. İn o zatlar ýok. İn o zatlar ýitip gitdi. Biz şo wagtlary görüşýärdik. Ýöne häzir bir görüşem ýok. Sebäbi bizim görüşmek ukyýymyzy, görüşmek ýa häsiýetlerimizi ýok etdiler. Görüşýänler tutup basyp olar jinayetler ýa basyp goýarlar. Bizim hukuk gorýan gurumlarymyz ikisany kezzap diňläp, hukuk gorýan gurumlar däller, hukuklary gorýan adamlar garşy guruma bolýar. Ananam. Indi biz öz haklarymyzy, hukuklarymyzy hukuk gorýan gurumlardan gorumaly. Biz 3 sany uly hereketlerden gorumaly. Öz haklarymyzy, hukuklarymyzy. İkisany prezident, haýsy prezident mene bilemok. Oň ofisial atlaryny sertme. Men pikirçe Gurbanguly dowam etýär. İkisany prezidentden, ikisany samsyk adamdan
psihiktardan kellesi giden, ulara banitada bolmaly adamlar, türmede oturmaly adamlar. Onun daş döwründäki paraxorlar, käbir biznesmenler şolar bilen paraxorçylygy dolu o tarafa geçtiler. Ve üçüncü topar hukuk gorayan gurumlar. MHM, polis, yani prokuratura, sudlar, haýatlar. Ine şol üç tane topar bize karşı hücum ediyor. Giyice ünlüyor. Anladın. Ine şolardan biz öz haklarımızı almalı. Biz şolardan gorunmalı. Gerek olsa biz eyyam konstitusiya goruş toparı dürtmeli. Şu toparlar bir yerde bir kançılık olsa, yani bir yer yeköyle kalsa, ılgak gelip şu topar şonu gor, ya akıttırmaya, ellettirmeye, suda varmalı olsa kariyete var, konstitusiyanın mağla yenmeye, kariyetin yol oluşturmasın. Bizde başka anaç kalmadı. Her köçüde, her ovada, her yankı şehirde, her vilayette konstitusiya goruş topar, halk topar olmalı. Başka anaç yok. Eğer biz effektivne görüşük olsam, onun goşunları var. Polis deydi, spetsnaz deydi, harvolluk deydi, MHM deydi, prokuratura deydi, kadiyetler deydi. İksan kezavam onun üstüne biz günü yan kavarmız ama etmemiz yok. Ne ağırlığımı bilirsek bizi konsul olur ya. Kastiyet eline. Yani demirden kastiyet koyup uruyor. O ne ayıl devlet bu? Bir topar yallaklara yürüyen, bir topar yankı çepekçilere yürüyen. Şu yalda başka devletlerde var mı? Ya şol ardanı elten adamlar maşenlik mi? Yok. Oğru mu? Yok. Paraxor mu? Yok. Adam öldürdü mü? Yok. Kanun bozdu mu? Yok. Konstitusyon esasında istenen adamı arda etmeli. Kim böyle yani devletin yolu boşluğu prezident. Sen ona aytmasan kim aytmadı? Ondan sonra Allah alıyor. Kim aytmalı? Devlet başı ol. Şonu biz aydan yadayımızda biz kastiyet uruyan mı oltalar? Onu diyemek bu adamlar bize karşı giyice onu hareket ediyorlar. Yine şu hakları biz durulmalı. Biz birinci adımlarımızı başlamalı. Öz haklarımızı korup başkalar yok. Men aytacak bolan adım şu günkü bizim ýagdaýlarymyzyň awtorlary kim? Niyaz Gurbanoğlu arkadagy Serdar. Ine käbirler diye Murada diňe şular däl. Hawa diňe şular däl. Ýöne sen aşağıdan düzsen ýokarı düzelmeýär. Biz hiç tat etbilmeýär. Başlan. Şoň üçin bizim başga alajymyz ýok. Hormatly vatandaşlar, ine şu kezaplar bolan soň, 3 tane kezap bizim ömrümizde bolan soň, bizim ykbalymyz çözen soň, ine şu bildik. Hukuk gorayan gulluklar, bir sekund. Hukuk gorayan gulluklar, halka karşı samsyk idiot dil gökülmelerini ulan bayaşıp bir minut men şuna jogap bermedim. Başlan. Paraxorlara yatıp esasy zady unutdular. Bizim ýurdumyzyň çuňur diktaturan giýrenmedi. Şolar unutdular. Şonuň esasynda bizim ýurdumyzyň çuňur krizise giýrenmedi we bizim geljegimiziň dolu ýitirenmedi. Ine şul adam hukuklaryny gorayan gulluklar unutdular. Şul iksan kezaba hyzmat edip ketekdäki horollar ýaly bolup bizi ýanky döşlerini açyp bizi haklarymyzy aljak bolsak gyrdylar. Ine şu sebäpli biz ine şunu bildik. Elbetde bizim halkymyzam ýokary galyp bilmese-de biz ýanyp basylyp, vurulup ýenjilip şunu geldik. Ýöne inni biz bir zada düşdük. Hiç kime bir inanmalyal, hiç kime dayanmalyal. Türkmenistan'a devlet, hükümet şahalar yok. Uruş şahaları. Türkmenistan'a näme galdy? Türkmenistan'da 3 topar paraxorlar galdy ve ejid edilen halk galdy. Başgalar yok.
Ya bir minut men şunu düşünmesem sesini nime diýerler? Başlan vatandaşlar. Şonuň üçin inni şul mardaky jorab bunty nämen görkezdi? Halk öz görüşleri edip başlady. Halk adalaty jemgyýetiň wajypdygyny bir minut. Što gapela? Herekete girip başlady. Inni yatman galp barya halk. Diňe öňe gidýär. Inni halk öňki edilýän paraxorlugy çydamak. Onuň gahyry gününden beter galýar. Men polis işgärlerini bilýän. Siz öz killeňizde kompýuteryňyzy azyjyk ýanky täzeden etdirmeli, obnowit etmeli. Ol beýle kompýuterda akýar. Siz obnowit edip realnystda ýani hakykata täzeden etmeli. İki kez daha yurdu dolanmak bilen o. Olar öňki yurtdaky hökümet şahlaryny yıkıp öýleri ýerine şu üç şahlary guruluş hökümetin guruluş şahlaryny yıkıp öýleri bir guruluş şaha döredip onu dolanmak bilen. Ýanyna paraxorlar diňe olar allap soňky sahnadaky spektakl uturan soň zanaveska yapylmaka soňky pullary halkdan ogurlap talamançylyk edýär. Siz şu zatları düşünmeli. Inni siz halkın galanına seyredin. Näil gözler bilen galýar. Näil gözler bilen seyredýär. Siz kelleňizde kompýuter obnowit etmeli. Şonu etmeseňiz, siz helakçylyk var ýa. Men şonu düşündirjek bolýan. Ünsüriňiz videodaky ýanky görkezden videondaky adamlar, çağalar, aýal gyýlar, näil goşunyň generallary, daýdalar amma. Inni olar gally. Inni ilat gally, aktivist ýokdur içinde. Hemmet gally. Erkeklerim, ayallarım hemmeti bile bolup, agyr bolup adalatlyga görüşýär, adalatly üçin. Inni adalatlygy çydanoklar. Ol diňe mara galdy. Häzir görürsüňiz Leva, Daşow, Aşgabat, soňunda Balkangalar. Hemme ýerde ýöne galyp gününe galyp başlar. Kümelekler ýaly. Ine şul bizim halkymyzyň inni öz jogapkärçiligi özüne alyp öz haklaryny diňe öz gorumalaryny düşünýär. Şol düşünen soň öňe çykyp başlady. Ol gaty wajyplar. Ine şol täze jemgyýet dürep başlady. Täze jemgyýet dürep Türkmenistan käbir ýerinde dürep ondan umumy bir jemgyýet bolýar Türkmenistanda. Şonuň üçin inni bu zatlar durdup bolmaýar. Menin diýjek bolýan adym adalat, azat we agdyr jemgyýet dürep başlady. Täze Türkmenistan halky emele gelip başlady. Durmak ýok, biz diňe öňe gitmeli. Biz köz bolup galyp, indi közden täze adamlar çykyp başlady. Öňki adamlar täze düşünjeli adamlar. Her bir adam öz haklary üçin beýik watançylyk uruşundaky adamlar ýaly ürünçe görüşmeli. Diňe şu näl? Ertir bir gün soňkuny çeldi. Haçanna bir paraxor görse hemmeler görüşýär, öz haklary üçin paraxorlugyny ýitirýär. Soňkular basylyp başlanýar. Ondan soňkular gorkup paraxorlugyny ýitirýär. Ne şu ýaly halk konstitusiýany işlätip bilýär. Sebäp konstitusiýanyň kepili, elini konstitusiýa goýup, elini Gurhany goýup gurulýan iksan kezzap hem Allah'ını anladı, hem Türkmen halkını anlap, özünü, killesini, tohum derecesi bilen, yani yegenler, doğanlar, gudolar bilen korrupsiya girdi. Yine şunun için haçanla biz nägeliklerimizi görkezlenmezde, biz adam öldüremiz yok, biz oğurluk edemiz yok, biz maşenlik değil, biz näme için bizim haklarımızı oğurlar, maşenlikler, paraxorlar bozonununa yine de biz taýyk etmeli. Näme için? Yine şuraya adalatsız yankı cimret, adalatsız döwlet Türkmenistan. Indi biz şonu düzeltmeli. Ona düzeltmeyeni aşağıdan halkımız başlamalı. Pikir etmeyen yokordan başlanır, yokordan düzeltilir. Yokorkulur şunu zakat ediyor. Şuraya bolsun, biz isteyen adam paraxor tutup basar, eğer bizim vazifemizi alacak bolsa. Bolmasa halkı ezbersin. Biz onun pullarını oğurlayat, biz onun tebi vaylıklarını oğurlayat. Şular kalmadı ýaly, şular basyp durun diýip, gaýtyp bulara kart blanche berýär.
Biz sizi goýarýas, basın diýip. Ertiden akşama ýa-ni polis emheme gyýyp bolur. Halky edin, halkdan nimedin bermäň mümkinçilik, haklaryny iýin, parahorluk edin bolýan, halky galdyrmaň diýip. Ine şu ýaly ýol boşy, ýokardan siýasat aşağı alyp barsa, hiç düzelen Türkmenistan. Elbetde ýok. Diňe aşağıdan düzüp bolýar. Ine şonuň üçin demokratik opozisiýanyň esas maksady Türkmenistanda aşağıda halk oyundurmaly. Parahorluk oyundurp bilen zok, aşağı halk kalmasa, bular gorkmaýar. Bular hiç da inanmaýar. Bu parahorlar gerek bolsa inatatan satýar. Watanyny satdy, halkyny satdy, dogan garyndaşyny satdy, inni inatatgan. Inatatdan satypdy. Çağa satypdy ora. Parahorlar iksan kezabyň aýdan edip öz çağasynyň geljegini satýar. Inanyň siz. Bular pikir edip pul alıp, men çağamın geleceğini düzedin. Yok düzedin. Çağın bağ Mercedes sürpüyor, erti banisa düşenine, şu yerde parahorlukta institutu tutulan adam ters yankı operasiya et, bunu yıkar, görürsünüz. Şunun için bunu düşünen yok. Bular bizim halkımıza ağır gününe salanını düşünen yok. Bular parahorluğa edip öz çağlarının geleceğini öldürenlerini düşünen yok. Ne şunu biz düşündük başladık şolar şu soňky 2 ýylda. Konstitusiýany, haklary, olaryň geljegi nämedini barat, geljek diňe pullany barat derler. Egerde sistema parahorluk bolsa, sen ömürlük polisiýa bolmasyň, sen çağaň, doganyň, ýa-ni aktyklaryň polisiýa bolmasyň, sen bolarsyň gidersiň. Osoň sen çağaň köçede durup, ýene polis gelip urup gider ony. Sen şoň geljegini, ýa-ni adalatly, azat we baý bolar ýaly, hiç zat etmediňi aňarda dursun. Etçek bolýanlar karşı uğraştım. Ine şu zatları polis emheme anyk bilmeli. Egerde hükümetde işleyen parahorlar adamın hemmeti parahor bolsa, kezzap maşenikler bolsa, onda biz özümüz haklarymyzy gorumasak başa orajak yok. Men şu ideýany sizden kelleňizde gow ýa-ni salyň diýip haýyş edýän. Başga alaç yok. Hani konstitusiýadaky adamyň hakyny gorayan maddalar? Ýok. Hani konstitusiýada haklarynyň kepili prezident? Ýok, ses çykan bolýar. Baş prokuror intim etýär. Baş prokuror hatta Türkmenistanda ýok ýaly. Ine biz İstanbulda bolan bütün dünýä wahany görkezdik. Diňe Türkmenistanyň içinde däl, bütün dünýä türkler maskara boldy. Şol iksan kezzap konstitusiýany bilmeýän, giýjetine turupsoň, pasport durmak üçin stavka näçe diýse $150 gün aýyp bilýän, ýöne konstitusiýanyň maddasyny sorasaň düýbüni bilmeýän kezzap konsullary bular tutup alyp basmadylar da, şolar hatta Türkiýanyň hökümetini maskara etdiler. Bütün dünýä. Türkmenistan hakynda gurulma ýok. Sebebi nirde dünýäde köçede haçan sen konsulla baranda eline kastiýet alyp generalny konsulun orunmasary Merdan Mustakow kastiýet alyp çykyp, ýa-ni 3 tane adam bolup, ejil ayal, bir tane erkek, 2-3 tane ayal we olaryň çağatyny nirde urýar? Aýdyň maňa şonu. Nirde? Haýsy döwletde şol ýaly bolup geçýär? Eger şol ýaly bir döwletde bolup geçen bolsa, prezident bara kabinetini getip çapym ederdi. Indi men sözde diýen ýöne sözlerim bilen şonu iýerdi. Bular näme? Raşid Meredov diňe medal alýar. Jaňa diýe arqym bolun Dubai üstünden men sizi gaçyrýan täzelere ýa-ni öňkü ýaly işler bersin diýip bular näme edip stavkalar gaçyrmaň. Bize pul gerek, pulları men şu odma geçiriverin Dubai'da şu alıncaýlaryny dur bersin. Türkiýede de alıncaýlaryny ma şu ýere eltikaýdyň dogan garyndaşyny oturundur. Ýa kassany açyp. Maşinnikler. Baş prokuror Raşid Meredov dowlatyny berýär, agzyny ýumaýar. Ýokary seretdi, ýa-ni ol guşşaga gelýär, çağlaryna gelenine ýa-ni naharak gelýär, olaryň agzyny açyp ýokary seretdi. Ine biziň baş prokuror. Şoň üçin men şonun bir zat garaşamam. Bizde konstitusiýany goýan gulluk ýok. MHM terroristler, polis zombiler, prokuratura eşekler. Başga adam ýok. Eşek näme çip diýen? Eşeğem ursoň bir ýola hak bolýar.
Bular aýdyban tap bolanok, görkezem tap bolanok, video görkezem. Bütün dünýäde bular ýola tap bilenok. Şuraya bu torun paraxollar. Indi şuraya ýagdaý bolanda kim adalatlygy ýürüder? Kim adalaty ýani öňe goýup hüküm sürdürýär? Kim konstitusiýany işlediljek? Diňe başgalaçy. Indi polisler we emhemeşliklere hargulukdak adamlar ýülenýär. Indi täze döwür başlady. Kelläňizde kompýuteri fransuzlar mizajul diýerler. Sizem obnovlenie edin boldy. Indi gözleriňiz kompýuteriň çalşanynda gözleriňiz täze atdyr görür. Görün halk kap başlady. Ho. Indi halkyň tarapyna geçmediňizden umuman kanunlar bolmaň. Sebebi men aýtdym, şundan bir näçe aýydyl. Hemme bolýan kanunlarymyz ýöne bir paraxorluk dälini. Haçan bir ýerini tutup salsaňyz bir ýere, ol ölen oğa, on kellesinde pamit var, adın familyan görýär, eden işden görýär. Ölünç ýadyna çykarma. Adın familyan. Biz utunmuzda derru komisiýa dördüler. Türkmen halky adalatda galanlar kim şolara garşy görüşen bolsa, olar birinji etapda giderler. Amnistiýa ýok ol adamlara. O Mustaqov, Merdan Döwletjepbarow, olary amnistiýa bolmaz. Olar gider aýagyny sallar. Öz bahwidi üçin, paraxoluk bahwidi üçin stavkaları gaçyrmajak bolup eline kastiýa alyp öz halkyny wezipelerini seretmen, diplomatlaryny seretmen halkyny urýar. Olar ýitip bolýan bolsalar. Şu nägelik gelýän halka düşündürüş berip, ýa-ni halky köşüşdirip bolýar. Bular kastiýa alyp urýar. Bular hiç kelletine elenok. O nägili? Bize hojaýynlar, bular bize pul berenok. Biz talamançylar, bular bizi ýa-ni nimedenok. Köçede talamançylar kastiýetini uranok, ýa-ni. İki sany idiotlar. Idiotyň hökümetiniň iň idiotlary. Gurbanyň Serdar şolyan öýüzýän idiotlar aşakdydy döredýär. Şoň üçin biz şu hökümet duruşuny çalşmaly. İçinde bir arasy adamlar goýmaly, arasy adamlara haýyş etmeli. Her kim öz departamentde, öz ministeriýasyna arasy salmaly. Arda prokuratura eltip goýmaly. Gitsinler aýagyny sallar. Şoň üçin halkyny aýaga aldy. Indi birini elläseňiz, siziň işiniz gaýtdy. Siziň işiniz görüler. Täzelik bolanma, ine Türkmenistan çalşanyna biz birinji bilen sizi tutup basarys. Aýagyny sallap gidersiň, amnistiýa ýadyňyzdan çykan. Onu da çykanyp girensiň, hemmeler barmak dürtülür, halk düşmanlar. Siz ofisialny halk düşmanlary bolsun. Niýazow adatlyk üçin görüşen adamlara töhmet edip halk düşmanlary eden bolsa, sizi halk düşmanlary diýer. Goýan tapagyny. Şoň üçin halka garşy görüşmäň. Çağlarynda hiç kim gıýlaryny bermedi. Gıýlaryny hiç kim almady. Çağlaryny maskara bolsun. Halkyň ona çykarýan bolmasyňyz. Inni azajyk özüňiz seredin. Pikir etmeň, aý häzir hemmelerem paraxor, hemmelerem beýle. Paraxorlar kastiýetli uranok köçürdi adamlary. Paraxorlar tutup elini gaňryp adamlara izdivats edenok. O türmelerdäki bir topar haramdalar ýa. Olur mu tek günler badır öňde? Şoň üçin halk adatda görüşenler, halka garşy görüşenler amnistiýa hiç wagt çykmaýar. Ine men sizi şo tüýdüm berýän şoňa. Bizim DWT partiýamyz egerde ýol başlygy geçmese, parlamentde görüşüp şurada esas partiýa bol. Biz ýol bermez. Amnistiýa çykardar ýa şu ýaly halk aýaga alanda adatda görüşenler haramzadalary biz amnistiýa çykartmak. Yine bir hormatly vatandaşlar, käbir adamlar maňa ýazýar, "Murada, şol bir zady gaýtalýan diýip aýdýarlar çykyşlarynda." Şunu men aýdandym. Hemme görkezlen videolarymdan, barıp Şwitsariýada protest edemden, Paryjda, Amerikada, Türkiýede protest edenlerinden gaty wajyp. Şol tory beren adam ýa-da bizim edýän işimize düşünenok, ýa-da bilgis sorýar. Şu zatlar gaty wajyp. Ine şu zatlar düşündürülen soň polis, MHM içinde gulluklar köşüşdi. Öňkü ýaly indi bir düzgünlikler ýok. Sehel köçär çyksaň maňlaryny ýaryp elini gaňyp tüme bas. Ýa-ni
etapı uzatları yok. Ol nämen netijesi? Biz adamlara, polislara, MHM'lere düşündürüp çiğnep berdik. Olun geleceğini, edýän işlerini, olar halk ýigrenýärlerini, başga ýola gitmeliligini, ýolları ýalňyşdygyny hemme de çiğnep berdik, olar gowşudylar. Olar adam. Olaryň gözleri var, olaryň gulukları var, agylları var. Olar halkyň içinde ýaşaýan. Düşünüp başladylar köpsi. Şu gowşady. Ine sereden mardaky tutulan bir topa gruppalar basdylar. 3 saatdan soň goýardylar. Otirha ayalar süýükli ýygyrýar polisler. Polis elinden alıp gaňany. Gidişýär sözde ýöne ellenip sebäbi inni haklaryň talap ediljegi, çalşmanyň boljagyny göldür ýetdi. Ve tizden şolar jogap berýär, çağırarlar diýip göldür ýetdi. Onu şuraya düşündirmesen, halkymyza da polislere da bu zatlar çözülmüyor. Her kim isleýär, ine bir lider opozisiýaň bolsa, eline bayda galyp, eline pistolet, avtomat, granatomет alıp, birinji liniýada gidişip, ölüşüp, şöyle ölüp galmaly. Ine şonu haçanla lider edenine ukypsyzlyk bolýar, ýargyna çykmaly. Hemme ýerde öz liderler, öz komandir, wзвод, rota, ýa-ni armiýa, batalyon hemmesi badyr. Uly general tögüşmeli. Haçan hemmeler ölen soň hiç kim galmasa, ýa öz bir ýerde bolan soň pistoletini çykaryp soňra çelip görüşmeli. Ýöne durmaly. Onuň esas maksady analitika, plan düzmek we hemme nukotlar kontrol hemmetini alyp gitmeli. Ine oňa lider diýilýär. Ine men Paris'e bardım, ýek özüm. Gerek ýerine ýek özümden görüşýän. Ýöne bizim esasy görüşimiz ýek görüşmeli, halka andyrmaly. Ine halk şo güýjü bolmaly. Bolmasa bizi ukypsyz lider. Ýöne gerek ýerine bizem baryp halkyň öňüne çykmaly. Ine şoň üçin biz oturup ul plan etdik. Çalışma planı. Oň üstünde analitikler işledik, biz işledik. Ine şo plan çekdik. Onanyň şo ýerde her bir toporyň, her bir ýerleriň öz wezipesi bar. Halkyň öz wezipesi bar. Polisiň öz wezipesi, MHM her kimiň öz çalışmalarda wezipesi bar. Syptyrman ädim-ädimlep gitmeli. Ol ýöne çalışmak, halk turun biz çalışak diýip ol ýüreme hiç ýerde. Sebäbi biz Gazakstany analiz etdik. Biz Özbekistanyň nukusyny analiz etdik. Armeniýa, Gruziýa, Belarusiýa, Ukrainany, Russiýany analiz etdik. Türkmenistan, Özbekistan ýaly. Türkmenistan, Gazakistan ýaly. Türkmenistan, Ermenistan ýaly. Durly. Halk durly, şert durly, hemme zat durly. Analitik seretsen, statistik seretsen hemme zat durly. Ýöne daşdan pikir etmen seretsen şo burda gadýan durly. Şonuň üçin biz şoňa taýýarlyk gördük. Gerek wagty biz aýdas kim näme etmeli? Edil şu näme etmeli? Şuň her adam iki adama jaň edip aýtmaly. Ve şolara aýtmaly, sen iki adamy geçer. Stop. Diktatura ýykylýar. Inni paraxorluk hemme zat ýatmaly. Tizden demokratik opozisiýa gelýär. Demokratik opozisiýa bir minut bagyşlansana, kameram üçdi. Hormatly vatandaşlar, başlarsam batareýa turkatdyk, çalışdym. Inni her adam iki adama jaň etmeli, düşündirmeli. Boldy indi çalışmalar indi boljak, gaty şart ýagdaýda demokratik opozisiýa galdy. Türkmenistana barýar we çalışmaly dogul geçirýär. Şuňlukça her kime zadanya şol. Her kime zadanya her ýerde öz haklaryny gormaly. Türkmenistan bolsun, Türkiýe bolsun tapagy ýok. Her kim öz haklaryny şuňdan başlap öz ömrü guturynça
mertlerçe beýik watançylyk urşuna ýaly görüşmeli. Gan dökmeli bolsa gan dökmeli, ölmeli bolsa ölmeli. Ine şeýdip biz öz geleceğimizi, bagty geleceğimizi çap getirýär. Men näçip şunu ýa-ni size düşündirýän, tebe hormatly watandaşlar. Biz şunu etmesek bizde alaç ýok. Ine men ýa-ni soraw beren watandaşyma jogabym. Biz şu zatları halkynda düşündirýär. Biz şu zatları organlara düşündirýär. Şu organlar näme? Pikir edýän öz-özünden bilip goşadymy? Ýok, elbetde. Biz şolary jikmejik düşündirip, biz şolary olaryň geljeğini düşündirip, biz şolary niýe barýany, näme gutarjagyny düşündirip, mysallarda şolar bilen bolup geçen mysallarda konkretna atly mysallar görkezip, biz şolary niýe dinamika, tendensiýa niýe barýany düşündirip, şolary başga ýola geçirip otyrýar. Ol bir uly iş. Şonuň üçin pikir etmän opozisiýa düýpli ýörýär. Ýöne gyýgyryp, bir-birine töhmet atyp, ýa-ni wagt ýitiren ok. Düýpli bizim jemgyýetimizde işleýär we düýpli ýörýär. Biz haçanla çalışmalar edende ýöne ılgap baryp, galyň diýär. Hemme zadyň öz ýeri bar, plany bar, algoritm bar. Şu algoritm boýunça biz edýär. Biz ýörükde bir algoritm düzdük. Şol algoritmi Merkez Aziýa döwletleri ulanarlar. Nähili şu özgürlüklerini. Biz ýeközümizde bizim arkamızda ekspertler var. Bize muhtuny kömek edýän adamlar var. Beýleki döwletlerden, Türkmenistanyň içinden, Türkmenistanyň daşyndan Türkmen adamlar var. Şoň üçin şu zat çalışma diýende ýöne bir ýa-ni sada bir ýeňi zat diýär. Gaty çyşymly ýa-ni zat şunu netijeli işlejek bolsaň, gaty hemme kiçik detallar terip unutman öňütmeli. Ine şu ýaly zatlar bolup geçýär, halkynyň içinde bizim şonu düşündirmeli bolýar. Indi men size bir zat ýatdyjak bolýan hormatly watandaşlar, bizim güýç çalışma etmek planymyz bar. Biz plan boýunça gidip durdy. Häzirki plan boýunça iki zat haýyş edýär. Birinji, maglumatlary ýaýradym we her bir adama jaň edip, iki adama jaň edip, şol adamlara ýene-de iki adama jaň edip, internet kesesede ağızdan gulağa informasiýa ýetirýär. Indi çalışmalar boljak, demokratiýa opozisiýasy gelýär, tizden iksan diktator türmäge atylýar. Başga bir diýjek adam, bizim bagtly durmuşymyz bizim öňümizde dur. Bizim gapdalymyzda bizi garaşyp dur. 30 ýyldan beri garaşyp dur. Häzir şu çalışmalar Türkmenistan döwletiniň gapysyny urupdy. Şonu biz ýa-ni gapymyzy açsak, teýerde durmuş, teýerde bagtly durmuş bilen. Biz özümüz saklaýar. Muny ne Berdimuhammedow, ne hukuk gorýan gurumlar saklanyp, biz saklaýar. Ine şoň üçin men size öýlenýär, hormatly watandaşlar. Haçan ýollar açylar, haçan çalışmalar bolar diýip garaşmaň. Siz ýeriň içine. Siz şonu çalışyň. Siz şonu edin bilen bilen. Aktivistler gaty öňütdiler. Halkymyz gaty ýa. Şoň üçin biz sizin bilen bolmasak, biz utmaýar. O bizim 100 adam, 200 adam hereket edeni bilen hiç zat bolmaýar. Bize 10 miňlerçe adamlar ýok. Şoň üçin biz uly we soňky adamlar çykarmakçy we şonuň bilen diktaturadan halkymyzy azat edip, her kim arkyň bagtly azatlykla ýaşar ýaly eder. Nesip bolsa. Her bir adam şoň üçin her iki adama haýyş edip, şu videolary paýlaşyp we öz haklaryny goramaly. Ýeňiş Türkmenistan gapysyna dur. Ine ýollar açyk bolar. Valuta, konvertasiya, giýje günni, isleýän wagtyň valutaň konvertasiýasy bolar. Manadyň hakyky Türkmenistanyň taryhyna birinji gerek öz hümedini alar. Şu manady valutada ýa manatda isleýän zadyny atyp bilersiň. Bizim manadymyz diňe Türkmenistanda da, Türkiýede, Özbekistanda, Gazakstanda we beýleki uly döwletlerde konvertasiýa bolar. Şu ýere baranda manadyny tapşyryp bilersiň. Şu manadyna sana diňe içinde de daşynda da pul bererler. Indi şu ýaly biz manat güýçli ýatar, ol ykdysadyýat we siýasata bagly. Biz siýasat düzetmeli, ykdysadyýat düzetmeli, ondan şu manat güýçlenip gidiyor. Banklar size kreditler verip başlar.
İstenen adam ca için kreditler alar. Yengilleştirilen kreditler. Prosenti bolmajak kreditler. İstenen adam bir 50 min yani bir zat alacak bolýan maşiniydi, haldynikdi. O zatlar 50 min ölçeli muňa gysga kreditler diýär. 1-2-3 ýylyň içinde ödülýän kreditler. Näçip 50 min dolara çeldiýän sebäbi senin aýlyň ýokary. Sen artyn şonu berip bolar ýaly diýär. Ol häzirki diktatorlar sizin 2 kurs edip sizin hakyky alýan aýlyňyzy 30-100 dolar etmän, biz hakyky 800-den 3,5 dolar çeli orta aýlyk eder. Orta aýlykda şol aýlyk alansoň sen istenip bank pul berer 50 dolar çeli. Bir topar daşary banklara gelip konkurensiýa ederler. Kim birinji size pul berer diýip. Ya sizin aýlyňyz, sizin kontraktyňyz şonu ýapýar. Sizin giýdejiliňiz görülür, akyn ýapýanlygy gözü bilen görürde öýler sizin ýygyňyzdan alar. Ne şu ýer bakdyrmış biz size berer, nesip bolsa. Siýasatda köp özgürlükler bar. Konstitusiýa, kanunlar köp özgürlükler bolar. Hemme zat halkyň üçin ýeňilleşdiriler. Sizin haklaryňyz berkleşdirip konstitusiýada gowy ýa-ni Cinayet kodeksine, Gраждан kodeksine gaty berkidiler. Biz konstitusiýany analiz edip gördük. Hiç hili haklar ýa-ni konkretna aýdylanok. Umum aýdylýar. Şoň üçin biz şu täze konstitusiýa konkretna haklary ýa-ni bir pozisiýadan soň pozisiýa şelli jikmejik aýdyp geçer. Düşnükli we anyk bolar ýaly istenen adama. Hökümetdäki işleýän. Şol ýaly partiýalar, cemiyet gurumlar, teleradio, medbuat hemme zat açyk bolar. İstenen adam açyk biler, istenen adam ýa partiýasyny öz seslerini beýleki öz ýoldaşlarynyň seslerini ýygnap ine hökümete ýüzenip biler. Onuň üçin çykyp kastetli urmalar, gaýtyp dinleýärler-de, belli ederler-de oňa jogap bererler. Ine şu ýaly hökümetler bütün dünýäde işleýär. Azat döwletlerde şu ýaly. Siýasatda özgürlüklerinden soň sırada şu wagtdan ykdysadetde özgürlükler başlanýar. Hakyky gerekli zawodlar gurular. Telekeçilerin günler has ýeňilleşdiriler. Telekeçiler mümkinçilikler, kredit eksport mümkinçilikleri açylar. Öýler eksport eder ýaly mümkinçilikler açylar. Etraplarda, vilayetlarda potrotçular, daýhanlaryň mümkinçilikleri has artar. Bizde daýhan newitçiden baý bolmaly. Näçip? Häzir newit gazdaky işleýän adamlaryň aýlyklary ýokary, 1000 dolar, 1,5-3 dolar. Şolar büdjetiň 60-70% giýdişini getirýär. Indi bizde 60%-ni oğuzluk getirmeli büdjetiň. Diýmek şol adamlara pullar gitmeli we şol adamlar pullar getirmeli. Pul aýryşykları şolarda gaty güýçli bolmaly. Newit gazyň ýa umum büdjetdäki dowlaty 30% bolmaly. O diýmek biz olary kiçiltmeliler, ýok. Olar hem östürmeli, şolardan beter ýa oğuzluk öskütmeli. Inanyň 1,5 ýyldan soň bize iş ýetmedi. Biz işçiler daşyny getirmeli bol, sebäbi ýetmedi. Adam ýetmedi, iş köp bol ummasyz. Ýa eksport köp bol, biz ýa bir uly eksportny zawod ýa bir döwletimiz işler. Adam ýetişmedi. Zahalar köp bolar. Ine şu bakty duruşlar ýaly. Sosial ulgumunda, oğullarda, etraplarda, vilayetlarda, şäherlerde medeniýet öýleri, saglyk oruç öýleri, poliklinika, banyslar gurular. Yetip gelýän hakyky tiz kömekler bolar. Sen owan ýa murgawyň bir kiçirek owasyna oturay. Jaň etsen tiz kömek yetip gelir. Ola mardan gelmezdi, şol etrapdaky tiz kömek yetip gelir. Diýmek, biz adamyň saglyk hukuksyzlygyny, şol ýaşaş hukuksyzlygyny gorudymyz bolýar. Bir topar adamlar ölüp gidýär, tiz kömek wagtynda ýetişmek. Öňüm ýa strese düşüp wagtynda medisin kömegini alman soň agyr wagty ýa kriz wagty bir 5 minutda ýa bu durmuşda ýa o durmuşa gidýänni ýa şol tiz kömek kömegi. Şu zatlary, şu ýaly kiçik wajyp zatlary unutmandy. Ýa halkymyz bagtly bolar ýaly ýerine goýar. Adamlaryň haklaryny, saglyk hukuksyzlygyny, şahsy hukuksyzlygyny, mülk we baýlyklaryny gaty berja eder. Hiç bir hökümetdäki işleyen, paraxor ya hökümetdäki işleyen adam şonu ellemeli ýalydyr.
Şonun öz hakyny goraýaly istenip gurma ýüzlenip gorap biler ýaly der. Açyk jurnalistler telewiziony açyk, ýa-ni jemgyýet telewizionyna baryp ýüzlense jurnalistler ylgak geler. Prokuratura, polis, MHM guluklar oňdaşyndan günden güni SMS bilen men prezidenta haýyş etjek bolan diýse, şu SMS-i alyp derrew şunu 24 sagatda prezidentin ýanyna guluklar habarlaşyp prezident bilen ýa-ni gepleşip urnalar Özbekistanda ýa. Ol bir ertekde Özbekistanda işläp durýar. Näme türkmen gorulmaly? Daşym eder. Ine şu ýaly aşagdaky çopan bolsun, aşagdaky bir gary işler bolsun, günü prezidenti haýyş edip problemany çözüp biler ýaly et bolýar. On şonu etmeke bir topar onun instrumentleri olur. İstenen instrumentler sayılanlar. Yani şu durmuşu da size berjek bolýar. Şoň üçin birinji döwlet däl, adam ve onun haklary. Her kimin bular ýaly adalaty baý döwletde ýaşap geler. Eger biz şu ýa döwlet kursak, daşynak hemme adamlar, türkmen, diňe türkmenlerde, özbekler, gazaklar, beýlekler şu ýaly döwletde ýaşap geler. Haklar goralýan, arkyň döwüşüň açyp gelip, kanun ozman öz çağıjyny güni ýa-ni türkmen maşa iýerip bolýar. 18-20 ýaşly gyzyň, on köçede diýjek adam ýok. Onu bir bagşlan bolýan tutup maşyna salyp dogurajak ýok. Arkyň baryp şol öz ýa-ni şahsyny dogry saklap baryp suwa düşüp dinç alyp ýene gelip ýene işler ýaly. Ya instituta baryp geler ýaly. Hiç kim göwnüne demler. Ine şol garantiýalary bize berer. Şoň üçin şol ýaly bak durmuş, kapıda dur. O gidip gözlemeler kapıda dur. Bizim etmelerimiz aýryplarym. Ine şol aýryplarym haçan etmeli? Biz size aýdarys. Haçanla halkyny taýýarlap, MHM, polis, harby prokuratura hemmesini taýýarlansoň, hemme zat taýýar bolsoň biz aýdarys, bir günde düzelýär. Üstüne işleýär. Sizden haýyş, sizin biljek işini, biz näme edeli, haçan bolar, bu zatdan erteki diýenlere aýyan. Sizin işiniz Türkmenistana jaň edip, her adam iki adama jaň edip, olur da haýyş edip, iki adama ýa-ni maglumatlar ýetirmek. Diktatorlar tutulýa, basylýa, Türkmenistan täze guruluşy geçýär. Inni demokratik opozisiýa galdy we gelip Türkmenistana çalışmalar geçirer. Her kim öz hakyny gorumaly boldy. Bizim videolarymyzy paýlaşyň. Türkmenistan'ın içine daşna jaň edin. Her bir türkmen iki adam türkmeni jaň etmeli. Şunu internet yapsa da şol maglumatlar barmaly. İnterneti yapıp bolmaýar. Mümkin näme? 12 çellik bolýar. Şeýle internet yapan ýagdaýynda öýler Putin'e jaň etip bilmeýär, öýleri daşy işler minister hiç kimle gülüşip bilmeýär. Türkmenistanyň bir tokor neft, gaz eksportları durýar, hemme zat durýar Türkmenistanda. Hemme zat durýar. Yap bolany. Diýmek internet ba. Ýöne şonu ýa-ni IP adreslaryň ýa-ni gidiş alış internet debit diýilýär. Şonu debitleri peserilip ýa-ni maglumatlar gitmedi ýaly diýerler. Onam 24 saat saklap bilemem. 2 gün saklasy 3-nji gün açmaly bolýar. Şu ýaly, şoň üçin bize bagly. Ne diktatura, ýa-ni iksan kezaba, ne o paraxorluk, ne o konsullar bagly. Bize bagly. Biz görüşemiz ok. Biz şonu alamyz ok. Biz bakly durmuşy isleýämiz ok. Biz bakly durmuşy islesek hereket edemiz ok. Bize bagly. Men size şoňa çağırýar. Şunun bilen men öz çykyşymy torýan, hormatly watandaşlar. Videolarymyzy paýlaşyň, öz pikirlerini ýazyn. Biz taýýarlyk görüp biz häzir hemme ýerlerde, hemme gattaklarda işleýär. Haçan taýýar bolsak size hökman aýdar. Şo güni hemmemiz çykmaly. Türkmeniň aýgytly ädim kinosyna nakýaly. Eşekli, atly, motorly, maşinli, Mercedesli, samalyotly hemmemiz Türkmenistana baryp çykyp bir gedekde düzeltmeli. 3 günläp toý bermeli. Şo toýda öňe çykan aýal gyýlar, mardaky, başga adamlar, şo birinjilary biz bütün dünýä görkezýär. Çağırıp köşkünle ulun suratdan bütün dünýä görkezýär. Ine kim mutly. Ine bizim gahrymanlarymyz diýip, şol gahrymandyr Türkmenistanyň taryhynda. Türkmen iyili,
birinji gedek ömrüni Türkmen halky, Türkmenistanlar öz adatlygyny alanyna birinji gahrymanlar diýip kitaba da girerler. Edebiýatda, kitapda, mekteplerde öwrenler şolaryň suratlaryny, atlaryny öwrenler. Bizlerde ine şol hakyky yerlerde görüşýän adamlar. Şoň üçin hemme zat size bagly. Iqbal elinizde. Allah size berdi şonu. Ulanýaňyzmy ya uhlap ýürýäňizmi o size bagly. Şunuň bilen men öz gepleşigimi torýan, hormatly watandaşlar, siziň hemmeňize birinji bilen jan sağlyk, ikinji bilen azatlyk we adalet arzu edýän. Indiki gepleşikler çeldi. Sag bolun.